Türkmenistanda häkimetlerin raýatlardan pul ýygnamak çäresiniň izi gutarmaýar. Bu gedek Balkan we Mary welaýatlarynaky büdjet işgärlerinden we telekeçilerden täze mesjidleri gurmak üçin pul ýygnalýar. Bu waka Türkmen prezidentiniň sewit häkimleriniň etraplarynda täze mesjidleri we sadaka jaýlaryny gurmak barada eden tekliplerini goldamagyndan sanlyca gün soňa gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Balkan habarçysynyň maglumatlaryna görä, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary Hadar şäherinde guruljak mesjidin guruluşy üçin pul ýygnamak baradaky tawşyrygy ýekşenme güni 8-nji maýda dilden elan etdiler. Şeýle tapşyryk Balkanawat, Gumdag, Bereket, Hadar, Serdar we Mahtumulu şäherlerindäki edara kärhanalara hem gelip gowuşdy. Büdjet işgärlerinden 50 we 100 manat aralygynda pul ýygnalýar. Dip Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz mesjidin guruluşy üçin telekeçilerden şol sanda maldarçylyk we balykçylyk fermalaryndan hem pul ýygnalýandygyny aýdýar. Yerli telekeçileriň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, olardan sorulýan puluň möçberi hususy firmalaryň girdejisine görä dürli bolýar. Telekeçilere bu pullaryň haýyr sahabat üçin ýygnalýandygyny aýdýarlar. Ýöne häkimetler olaryň haýyr sahabat üçin berjek serişdeleriniň möçberini özleri kesitleýärler. Telekeçileriň her birinden sorulýan serişdäniň möçberi 20 müňden 50 müň manada çenli getýär. Guruply telekeçiler puldan başga-da mesjidin guruluşynda ulanyljak tehnika kömegini hem bermäge mejbur edilýär diýip Balkanly telekeçileriň biri aýtdy. Täze mesjidleriň guruluşy üçin büdjet işgärlerinden we telekeçilerden pul ýygnalýandygy barada Adatlyň Mardak habarçysy hem maglumat berýär. Onuň sözlerine görä Sewitiň häkimetleri büdjet işgärlerinden we telekeçilerden pul ýygnamak işlerine geçen hepdäniň ahyrynda girişdiler. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu serişdäniň täze mesjidin guruluşyna sarp ediljekdigini belläp, näçe berseňiz özüňizi togap diýärler. Ýöne bu sözleriň üstüne azyndan 40 manat tawşyrylmalydygyny hem aýdýarlar. Şeýle-de olar Owuzhan etrawynyň Satyk şäherinde guruljak mesjidin guruluşy üçin haýyr sahabatlary edaranyň kärdeşler arkalasığı bölümüne tavsırmalı hem diýärler. Dip marly büdjet işgäri 10-njy maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä işgärlerden pul ýygnamak baradaky karara geçen hepdäniň ahyrynda yerli häkimetleriň edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bilen geçiren ýygnagynda gelindi. Geçen hepdäniň soňky günlerinde edara ýolbaşçylary aýlyklaryň geçirilendigine ünsü çekip mesjidin guruluşy üçin pullary giýja galdyrman tawşyrmalydygyny buyurdular diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Mundan başga-da habarçymyz mesjid guruljak diýilse, edara kärhanalarda işlemeýän adamlaryň da sehelçe bolsa hem goşunt goşmaga çalyşýandygyny aýdýar. Adamlar bermedim diýenlerinde de 5-10 manat pul goşýarlar. Olar mesjidin guruljagyna beýenýär diýip Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk häkimetleriň büdjet işgärlerinden we telekeçilerden nobatdaky pul ýygnamak çäreleri barada Balkanyň we Marynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne täze mesjidin guruluşy üçin raýatlardan pul ýygnalýandygy barada garaşdy Türkmen News neşri hem habar berýär. Neşriň 9-njy maýda çap eden habaryna görä, şatlykdaky bir näçe kärhananyň işgärlerinden aýlyklarynyň 15 götürümni täze mesjidin guruluşyna geçirmek talap edilýär. Başga-da 2 sany kerpiç zawodyna kerpiç goşmak tawşyryldy diýip neşir öz çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Türkmenistanda täze mesjidleriň guruluşy üçin pul ýygnalýandygy baradaky maglumatlar prezident Serdar Berdimuhammedowyň vilayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatynda täze mesjidleriň gurulmagy baradaky teklibi tasdiklamagynyň ideýanyna gabat geldi. 3-nji maýda geçirilen hökümet mejlisinde Sewit ýolbaşçylary Hadar şäherinde, Änew şäherinde, Ruhy Belend etrawynda, Döwletli etrawynda we Şatlyk şäherinde täze mesjidleri gurmagyň meýilleşdirilýändigini aýtdylar. Resmi habarda mesjidleri we sadaka jaýlaryny gurmak baradaky teklibiň yerli ýaşaýjylaryň isleglerine esaslanyp edilendigi aýdyldy. Ýöne onda guruljak mesjidleriň mümkin bolan bahasy, maliýeleşdirmek meselesi barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistanda raýatlardan, hususan büdjet işgärlerinden we telekeçilerden dürli maksatlar üçin ýygyderli pul ýygnalýar. Bu barada Adatlyň habarçylary her hepde diýen ýaly maglumat berýärler. 9-njy maýda Marynyň garawy etrawyndaky ýaşaýjylardan, şol sanda telekeçilerden we kärenneçilerden zeýkeçler gadmak üçin pul ýygnalýandygy ma'lum boldy. Häkimetler bu baradaky habarlary reaksiýa
ise bildirmeýärler. Bellesek 2009-2020 ýyllar aralygynda Mary, Daşoz, Lewap we Balkan welaýatlarynda şeýle-de Aşgabatyň Parahat 7 etrapçasynda täze gurulan meçhitler açyldy. Mundan başga Türkmenistan Demiradyk Owganistanda hem täze meçhit gurup bu ýurdun halkyna ynsanperwerlik kömegini berdi diýip hökümetçi Orient neşri habar berdi. Şol bir wagtda halkara hukuk toparlary Türkmenistany ýurtda raýatlaryň din azatlygyny gödök we ýygyderli bozmakda ýylyň ýylyna tanqid edýärler.